Aziz vatandaşlar, we dünya cemiyeti, Türkmenistan'ın cenayetkar hakimiyeti vatanımızın her bir maşgalasyny yaraladı. Bu bir kanun döredilen hakimiyetin vahşi siyasati, Türkmen halkının günahsız raýatlaryny qadiyet ýerine ýetirmän tutsak edýärler. Bu bir uly cenayetdir. Vatandaşlar, bir kanunçylyk korrupsiýa garakçylary watanymyzy gurşap aldylar. Men Zarina Ataýewa, Türkmenistanyň dowlata opozisiýanyň ayal gyýlar guramasynyň aktivisti, bütün dünya adam hukuklary organizasiýasyna ýüzlenýär. Merhemetli dünya qadiyeti, Türkmenistanyň adam hukuklarynyň kanunlaryna garaman milleti repressiv tutsaklyklara duçar edýärler. Geçen hepde biziň watandaşymyzy Aşirov Didar bilen Kılıçev döwrany tutsak etdiler. Türkmenistanyň dowlata guramasynyň tarapyndan we bütün Türkmenistanyň raýatlary toparyndan MHM ministerligine halka düşündürüş bermegini talap edýäris. Şu iki san Türkmen raýaty döwletin garşylygyna eden jenayet şekli Türkmenistanyň Jenayet kodeksiniň we konstitusiýasynyň haýsy maddasyna görä deriňeljekdir. Dowlata guramasynyň ýuristler departamenti siziň çykaran kararyňyzyň esasyna halkara qadiyetlerine ýüzlenme niýeti bar. Egerde siziň qadiyetiňiz ýylleşmediň deriňew prosesini syýasy jenayet hökümini tasdiklayan bolsa, onu deriňew konstitusiýa kanunyna esaslanyp açyk proses geçirmeňizi talap ederiz. Bolmanna bir dünya jemgyýetçiligini görkezin. Berdimuhammedowyň totalitar döwletinde demokratiýaň barlygyny, kararyňyzy açyk internet kommunikasiýasy bilen ýa-da watan programasynyň üstü bilen efire çykarsaňyz, dünya jemgyýeti sizden minnetdar bolardy. Türkmenistanyň çägindäki türmelerde günäsiz ýatan müňlerçe syýasy tutsaglaň näwelli ykbalyny halkara amnistiýa guramasy çözmelidir diýip Mikhail Nordman Ernesto Che Guevara bağışlanan hatira formuna aýdyp geçdi. Inni bolsa jigilerimiziň ýazan listovkasynyň mazmunyny size ýetiresim gelýär. Eýdi watandaşlar, dowlata opozisiýasy we halk hereketi siziň konstitusiýadaky hukuklaryňyzy bähbidi üçin göreşýär. Bir kanun saýlanan Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow halka garşy genosit syýasatyny alyp barýar. Halkın konstitusiýa hukugy jenayetkar hakimiýet tarapyndan ogurlandy. Berdimuhammedow 13 ýylyň dowamyna gülle wesen ýurdumyzy çöken ýurda gördi. Halkymyzdan perişan etdi. Bütün dünýäde Türkmenistanyň awraýyny pese düşürdi. Ol resmi taýdan watanymyzyň diktator adyna münasip boldy. Konstitusiýanyň hukuklaryny ullanmaga mümkinçilik berilenok. Erkin siýasat, ýurda girmek we ýurduň çäginden çykmak bolanok. Söz azatlygy, işlemek hukugy, emlek hukugy ýok. İnternet kommunikasiýasy we habar berişleri işleri ullanmak bolanok. Hususy telekeçilik ýöretmek gadagan. Mugut lokmançylyk kömegi we mugut bilim almak hukugy ýok. Adalet azatlyk düýbünden ýok. Korrupsiýa ýüz göterim gally. Döwletde çykylgysyz ýagdaý döredip, jenayetkar Berdimuhammedow we onuň ogry maşgalasy biziň ýurdumyzy talamaga dowam edýärler. Mehriban watandaşlar, döwletimizi halas edeliň. Biz Berdimuhammedowyň halkam däl, gulam däl. Diktator we onuň maşgalasy ýurdumyzda awtoritar anarxiýa syýasatyny kanunlaşdyryp, halkymyzyň asuda durmuşyny gulçylyk koloniýasyna öwürdi. Biz erkin ýurduň erkin halkydyk. Şol sebäpden bütün türkmen raýatlary bolup, diktatoryň ganly penjesinden asudalygymyzy, erkinligimizi, azatlygymyzy almana çykalyň. Ähli türkmen raýatlary birleşip, täze durmuş demokratiýa, azatlyk ýoluna gadam uralyň. Bu höwesçiň aýdymçynyň syýasaty halkymyzyň etini çeýnäp, sünküni gemirdi. Men size jigilenmediň ýazan listovkasyny okap berdim. Mehriban watandaşlar, bu listovkadaky ýürekden aýdylan sözler erkinlik, azatlyk, patriotizm, demokratiýa göreş poemasy diýip atlanyrasym gelýär. Ewiz türkmen raýatlary, gahrman jigilerimizi, doganlarymyzy kapasa saldylar. Bu satlyk mahama, parahor polisiýa özgörçlik gerek däl. Bulara halkı soymak için anarxiya, alamançılık, weyrançılık gerek.
Şu garakçılar bizim vatandaşımızı türmelerde çüýredip, azat durmuşdan mahrum etdiler. Eziz vatandaşlar, aýratynla ayal gyzlar topary. Egerde biz döwletin edýän biqanunçylygyna ýol bersek, tomaşa etsek, bizim durmuşymyz we çağalarymyzyň ömrü perişan bolar. Doganlar, şu netgaba hökümetiň elinden nesilimiz ýurtdan gaçýa. Gelin watan üçin, azat durmuş üçin, çağalarymyzyň geljegi üçin mitinge çykalyň. Bu bandit hökümete pursat berseň, halkymyzy oka tutar. Türkmen ilim, diňe öňe. Siziň bilen gepleş geçiren Dewleta Guramasynyň ayal gyzlar toparynyň aktivisti Zarina Ataýewa, watandaşlar, ünüs berip dinläniňiz üçin ören minnetdar.